Adam sevdasynyň pidasy bolmak diýmek näme anlaňy diýerkä? Eýsem raýatlar daşary ýurda işe ýerleşdirmäge gönükdirilen bir kanun hereketler etmek, jelepçilik etmek ýa-da jelepçilik etmekligi çekmek ýaly hereketleriň edilmegi adam sevdasy bilen bagly jinaýetler diýip hasaplamaklygy getirip bilermiki? Hormatly raýatlar, ilki bilen adam sevdasy bilen meşgullanmaklygyň jinaýet bolup durýandygy barada anlatmak arkaly adam sevdasyna karşı hereket etmek hakynda Türkmenistanyň kanunynyň 1-nji maddasynyň 1-nji bölüginiň 2-nji bendinde adam sevdasy diýilip adamy satyn almak, satmak ýa-da oňa eýçiligiň obyekt hökmüne garalýan gaýry bir kanun gelişikler etmek, şeýle-de pidanyň radylygyna garamazdan ony ezmek, eksploatirlemek, maksadyny amala aşyrylan ırmak, daşamak, geçirmek, gizläp saklamak ýa-da güýjlenmek arkaly haýwat atmak, mejbur etmek, arlaw, wezipe ygtyýarlygyndan peýdalanmak, adam sevdasynyň pidasynyň anamyndan ýa-da gowşokluk ýagdaýyndan peýdalanyp ýa-da onuň garaşly adamsyna berim bermek bilen adam satyn almak, haýsy-da bir täsir ediş terişleriniň peýdalanmagy bilen bagly bolmasa-da, kämillik ýaşyna ýetmedigi ezmek maksady bilen ırmak, daşamak, geçirmek, gizläp saklamak ýa-da almak adam sevdasy diýilip hasaplanýandygyna siziň ünsüňizi çekmek isleýär. Şeýle-de Türkmenistanyň Jinaýat kodeksiniň 128-nji maddasyna laýyklykda adam sevdasyny, ýagny adam sevdasynyň pidasynyň radylygyna garamazdan ony ezmek maksady bilen arany, daşany, geçireni, gizläp saklany ýa-da haýwat atmak, mejbur etmek, arlamak, adam sevdasynyň pidasynyň anamyndan ýa-da gowşokluk ýagdaýyndan peýdalanmak ýa-da onuň garaşly adamsyna berim bermek ýollaryny ulanmak arkaly adamy alany, şeýle hem adam satyn alany, satyna ýa-da onuň bilen bagly eýçiligiň obyekt hökmüne garalýan gaýry bir kanun gelişikleri edeni 4 ýyldan 10 ýyla şeňde möhleti azatlykdan mahrum etmek cezasy berilýändir. Şunuň ýaly 70'ler gaýtadan deslapdan dilleşmek boýunça adamlaryň topar tarapyndan 2 ýa-da şondan köp adam babatdy. Kämillik ýaşyna ýetmedigi görnetin adam babatdy. Göwreliligi günäkäre görnetin mälim bolan aýal babatdy. Gorogsyz ýa-da biçare ýagdaýda galan ýa-da günäkäre garaşly bolan ýa-da agyr psihik syrkowlukdan ejir çekýändigi günäkäre görnetin mälim bolan adam babatdy. Wezipe ygtyýarlyklaryny peýdalanmak arkaly häkimiyet wekili, şonuň ýalyda gulluk ýagdaýyndan peýdalanýan adam tarapyndan täzirçilik ýa-da başga guramada dolandyrjy wezipeler ýerine ýetirýän adam tarapyndan edilse, pidanyň Türkmenistanyň döwlet serhediniň daşyna bir kanun çykarylmagy ýa-da Türkmenistanyň döwlet serhedinden daşyna bir kanun saklamak bilen bagly bolsa, ýara ulanmak arkaly ýa-da fizik ýa-da psihik zorluk ulanmak ýa-da zorluk ulanmak haýwatyny atmak bilen, transplantasiýa maksatlary üçin pidanyň beden agdalaryny ýa-da dokumasyny almak bilen bagly bolsa, adamy yaragly çaknyşyklarda ýa-da harby hereketlerde ýa-da yaragly birikmelerde ulanmak bilen bagly bolsa, jebir çekeniň şahsiýetini tasdiqleýän resmi namasyny almak, gizlemek ýa-da ýok etmek bilen edilse, 8 ýyldan 15 ýyla şeňde möhleti azatlykdan mahrum etmek cezasy berilýändir. Bu 70'lerin edilmeginiň netijesinde hesapsızlykdan pidanyň ölmegine getirdi ýa-da onuň saglygyna agyr ziýan ýetirdi ýa-da başga agyr netijelere getirdi. Bir näçe adamyň jany ýa-da saglygy üçin hukuk usul bilen guramaçylykly topar ýa-da jinaýetçilikli bileşik tarapyndan edilse, 15 ýyldan 25 ýyla şeňde möhleti azatlykdan mahrum etmek cezasy berilýär. Bilip goýun. Adam sevdasynyň pidasy onuň adam sevdasynyň pidasy bolmagy bilen şertlendirilen kanuny karşı hereketleri edende üçin jinaýet jogapkärçiliginden boşadylýandyr. Hormatly adamlar, Türkmenistanyň esas kanuny bilen Türkmenistanyň konstitusiýasynyň 4-nji maddasyny Türkmenistanyň jemgyýetiň we döwletiň iň ýokary gymmatlygynyň adamdygy, adamyny goramak, gollamak we oňa hyzmat etmek, döwlet häkimet idaralarynyň baş wezipeleri hakynda belenendigi baradaky ýagdaýlara siziň üstüňizi çekmek arkaly agdalan soraglar boýunça hukuk kömegini almaklyk üçin adwokatlaryň hyzmatynyň peýdalanmasy maslahat berýär.